Häzir bolsa Golang kullanıp web application'yň esaslaryny öwreneriz. Onu öwrenmek üçin bizde diňe bir net HTTP package gerek bolar. Biz framework almaýas. Chi, Jin o zatlar ulanyp bolardy. Ýöne biz esaslaryny öwrenmek üçin, düşünmek üçin ýöne net HTTP'den başlaýas. Aslında da frameworklar bir-birinden kendir tapawatlan bolup duranyk. Hemde esasy bibliotekany aparaçy edýärler. Mysal üçin görkezýän mesele berde Chi, berde router döretýär. Chi new router hemde get funksiýa slash gelene welcome write etýär. Framework'u görsak näme etýär? Опять же, router'ny default router alýar. Get funksiýa JSON ginage message'in ponk berýär. Обычно bir Gorilla Mux alsagam, seresek ýankyýarlar r Mux new router r handle func. Home handler'ım adjeny bir funksiýa. Görüşmedýärek kendir tapawut edýär. Framework'laryň gowy tarapy käbir zatlary ýeňilleşdirýär. Mysal üçin middleware'lar, sessiýalar we kendir routerlaryň ýa-da konfigurasiýasyny has ýeňil görnüşde ýerine ýetirip bolýar. Indi bolsa kodumyza geçeli. Ýöne köwer main go file example görkezýän. Men VS Code ulanýan we VS Code'da go toolslar sanap edilen. Bular code autocomplete hemde go fmt funksiýalary ýerine ýetirýär. Häzir görersiňiz. Biz server dördeli Mux HTTP net HTTP package'inaki new serve Mux code autocompletion import ýazyp berdi. Endi bolsa Mux dip nokat bassak bize handle function belli bir funksiýa zapros alýar. Belli bir router'dan berdi mysal üçin pattern string handler function bolýar. Handle func mysal üçin biz обычно bir hello dip router'ın içinde almaly bolsa mysal üçin handle hello ya da prosto hello dip ýazsaňyzdan bolýar. Ol bizim funksiýamyz bolar. Handle hello. Ýokardan ýazaly func handle hello dip funksiýamyzy öğretdik. Berde writer bolýar. Writer HTTP response writer ýa-da hemde bolsa pointer request HTTP request ulanyp request'in içindäki berilen parametrlaryna görä maglumaty alyp şu maglumatlara görä response taýinlap bolýar. Biz bunu ulanmaýas. Writer'ymyzam ýazmaly write funksiýa iberde ýamaýtýa func byte diýär. Byte berýän, izine de integer berýär ýa-da error berýär. Hello Muhammed diýip ýazýas. Şeýdibem biz şu funksiýany format etdik. Indi bolsa biz serverimizi işletmeli. İşletmek üçin biz onu HTTP'nin içine zyňýas. HTTP'den işletýäs. Berde error izine gaýtarýar görkezýän. HTTP nokat listen and serve diýsek address string handle tam error jogap berýär. Ýa-da adresi berýäs, handlerimizi berýäs. Handlerimizden Mux bolýar bizim handlerimiz. Bizem error alýas. Prosto portumuzy aýdaryp 8080 handlerimizden Mux soklaýas. Umman iň soňunda şu listen and serve berip işletip goýberýäs. Bulam error berýär. Log fatal error. Log print server on napsal üçin 8080. İşletmek üçin go run main go. Server işlep başlady. On barlamak üçin ikinci terminal açyp localhost 8080 port hello jogap hello Muhammed dip jogap gelýär. Başga zat bolsa page not found gelýär. Ýankyýarlak şuňa sorag geldi, şu jogaby izine gaýtarýar. Şeýlekem beýleki funksiýalarym döredip bolýar şoňa görä. Şoňa görnüşde de routerlarymyz dolaryp bilýäs. By handle by funksiýamyzy browserda görkezsegem bolýar. Jogabym hello Muhammed dip jogap gelýär. Indi kadimler dowam etmäk bir zada üns bereli berde hiç ýyly ýankyýarak new serve Mux dip Mux server dördönok göni handle func etýär. Bu ýerde HTTP özü içindäki default serve Mux ulanýar.
aslında şonu istegedem bolýa, ýöne özümiz serwere ötürsek, kontroly öz elimizde saklaýas. Häzir orta biz 2 tane get funksiýony ýasadyk. Web development'te post, put, delete diýip funksiýonlarym ýerine ýetirilýär. Insertion diýip döredeli funksiýony. Edil ýankyýalyk HTTP response writer hem-de pointer to request. HTTP request. Indi şu pointer barda ýa-da näme ederiz? Hasır giňişliğine otururs. Näme üçin pointer? Täbi berden gelen maglumaty kopya etmän, sразу şonu ullanyp, şoň üstüne bir hereketler etjek bolýas. Response request'ta ýankyýalyk berilen zaprosyň maglumatlary gelip durýar. Berde hem headerler bolýar. Header bolsa esasy zaprosdaky gelýän identifikasyony ýankyýalyk maglumatlar, mysal üçin request'in tipi, haýsy ýerden geldi, haýsy ustroysodan geldi, ýa-da middleware'lar, tokenler, JSON'lar we bir giden gerekli maglumatlar header'da ýerleşip bilýär. We header'da hem biziň metodumyz gelýär. Saçın method post, method get diýip maglumatlar gelýär. Browserdan bir sayta gireňizde method get diýip uradylýar header. Ýöne JavaScript request edilende beýlik hem requestler ýerine ýetirýär içinde. If допустим, request'in metody post'a deňdäl bolsa, post post'a deňdäl bolsa, header'da biz jogabymyzy aýtjağız. Bize bärik diňe post request bilen gelmeliýär. Header onun berde ýankyýalyk set allow demek ruhsat bermek. Ruhsat diňe post right header 405 bol bolsa method not allowed ruhsat berilmeýänden gorkady. Jogabyna da bir JSON uratyp bolýar da bir jogap string uratyp bolýar. Method not allowed. Return. Şunu görnüşde biz barlygy geçirýäs. Ýankyýalyk post bolmasa dowamyny barmaz. Maglumat salmadyk şu wagt bu ýerde. Ýöne ýankyýalyk maglumat salanyňyzy bärde görkezýäs. Post request gelenini görkezýäs. Ýankyýalyk mux handle function da insert handle insert. Öňkýalyk zapros edip göreli. CURL HTTP localhost get edip göreli. Method not allowed diýip jogap geldi. Şu ýerde biz şu ýerik girdik, şu funksiýanyň içine girdik. Indi orta post request uratyp göreli. CURL berde уже metodumyzy post insert diýsek, inserted a value diýip OK geldi. Indi orta kodumyzy birazçyk ütkötüp bilýäs. Post diýilen türde ullanmajak bolýar. Stringde mysal üçin berde ýörite bir constant value'lar bar. Constant berilen ýazgylar bar. Berde HTTP допустим method post diýsek, shower post diýip jogap berýär. Görüşmeli const method post untyped string deňdir post. Biz her ýerde post diýip string diýip ýazman, желательно общий konstantalar ullanyp ýankyýalyk arasa we bezapasny kod ýazmak gowy bolar. Hem-de ikinji zadam berde ýankyýalyk not allowed status not allowed. Şunda avtomatam 405 diýip jogap gelýär. Hem-de şurada biz write header diýäs. Write diýip çykarýas. Bizde aşypka bolsa biz gönü bir error jogap berip bilýäs. Berde HTTP error oň içine writer salyp ýankyýalyk method not allowed diýip edip bilýäs. Ýankyýalyk HTTP status method not allowed diýsek, şu iki sanak liniýany aýyrsagan bolýar. Golang-dille görüşmediýärlik hemme zat gysgaça, lakonичный görnüşde ýazjak bolmaly. Даже вот şuada method not allowed sözlerim umumy bir konstanta salyp, şo konstantalardan çekip ýazylan bolýar. Edil şunýarak görnüşde ýasalanýar. Şu funksiýany söýerseňiz, berde hello funksiýanyň içinde hello Muhammed diýip jogap çykarýas, men adam berýäs. Häzir bolsa biz özümiz request edip göreli. Ýani zaprosymyzda parametr hökmünde ad bereli, şo ad bilen hem jogap berip görsin.
Onun için biz şu parametrdaki adı tapmalı. Ol bolsa URL and query funksiyon içinde yerleşiyor. Query funksiyada görüşmedalik URL values dip maglumat berýär. Biz indikide get ulanyp get'in içinde näme soraýar görýäs? Get key string soraýar. Jogunda da string jogap berýär. Mysal üçin men name sorajak. Name'im berik name knokot dengdir. Şu name'a dengdir bolýar. Допустим, yana bir zat integer'im berip göreli. Age, допустим, age'imiz, yaşımız URL query, допустим, get age. Age'imiz alyas. Ýöne şu taýda age bize string bolup geler. Biz string'i integer'a convert etjek bolmaly. Onun için bunu abaracı etýäs bir funksiýa. String convert dip ýöretip bir biblioteka bar. String convert funksiyamızda dat bar. Stringler ýa-ni text array bolýar. Sifrda integer. Biz yes array to integer. A to I funksiyasynda ýöne bir mesele bar. Görüşmede gyzyr bolupdyr. Bu diýmek one variable but string convert returns two values. Olaram ýadymyza düşürmelirik error int we error berýär. Toýs birden aşypka bolsa, ýa-ni bizning tekstimizde berilen sanymyzda text gelse, ol convert etip bilmese, ol error berer. Täze funksiýa ýerine ýetirýän zady, ýa-ni обычный tekstde gelýän integer etip bermek. Indi age bilen error aljak bolary. Şu ýerde şundalyk errorymyz bar bolsa, if error not equals nil diýip aýdaly. Age returned error. This string hokmanda bizden aşypkamyzyň jogabyny ýazar error. Желательно şundalyk aşypka bolsa, age dengdir 0 ýa-da в общем return edip şu funksiýadan çykjak bolmaly. Käbir esasy ulanylýan ýer bar bolsa. Bärde biz prosta writer'da ulanýas. Jogapdaky tekstimiz konstruksiýasyny düredeli. Response dengdir fmt sprintf sprintf diýäs. Şonuň içinde de diýäs hello plany with age parametrimize ýygdyryp berýär. Name age. Boldy. Şunyarak görünüşde response'ımız bar. Response'ımızdan byte'ın içine koyacağız. Yeni bir zat berde ýa-ni Golang highlighter aýtdy. Error strings should not be capitalized. Ýa-ni best practice'da errordaky ýazylýan zatlar ulu harpdan bolmaly. Sebebi обычно error çyksa, error ýygdyrylyp plan erroryň içinde plan error, mysal üçin error have no resource. Onun içindeki errorum some memory issue, onun içindeki error yine blanda i tak dalý şey jogap ýygdyrlikli errorun spesiga gitýän bolan üçin errorun tekstini kiçik harpdan ýazmaklyk bärde öňe ýa-ni best practice berýär. Name equals m and age dengdir .6. Hello m with age was 6. Iştat yazmasak, hello iştat. Şundan handle etip bolýar. Main go. Ýa-ni zaprosy uradamyzda name error berýär. Name error. Sanymdan bermäli. Age'imizden beremzok. Age return nothing. Ýa-ni Chrome'da zaten döwülmedi programma. Ene şular ýaly aňsaçyk usuly bilen biz ýöne köýür standart library'den gelýän NetHTTP bibliotekasyny ulanyp prostoja operasiýalary ýerine ýetirip bilýäs.